Şu günler Marada we Aşgabatda arasaçylyk işleri güýçlendirilýär. Arasaçylyga jemaat gullugynyň işgärleri bilen bir hatarda beýleki büdjet edaralarynyň işgärleri hem çekilýär. Aşgabatda talipler bir hepde töweregi wagt bäri şäheriň arasaçylyk işlerine çekilýär. Bu aralykda Marada bir ataýlawynyň goloýuny alaba aýtlarynyň arasyna ýaryş geçirmek üçin ýörüýte meýdança gurulýar. Meýdançanyň gurulşyna käbir döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri öz işlerinden daşary mejbur gatnaşdyrylýar. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä şu günler käbir büdjet edaralarynyň işgärleri şol sany jemaat gulluklary Mary Bayramaly şaýorunyň ugruna gözi iljek ýerleri arasylap renkleýär, köçeleri ýuýar, köçäniň garasyna oturdulan agaçlaryň aşagyny hekleýär. Şolara meňdeş arasaçylyk işleri Mary şäherinde de dowam edýär. Bu işlere diňe jemaat gullugynyň işgärleri gatnaşdyrylmaýar, beýleki edaralardan adam goşýarlar diýip bir marly ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda köpçülikliň arasaçylyk işleri paýtagat Aşgabatda hem alınıp barlýar. Azatlygyň habarçysy geçen hepdeniň dowamyna talipleriň şäherdäki arasaçylyk işlerine çekilendigini habar berdi. 5 aprelde bolsa paýtagatyň jemaat gulluklarynyň işgärleri büdjet edaralarynyň işgärleri arasaçylyk işleri üçin saglyk ýoluny ekidildi. Habarçy Köpetdagyň etegine arasaçylyk işleri üçin ekdilen büdjet işgärleriniň şähere dolanmakda kynçylyk çekendigini habar berýär. Adamlar ol ýere eltip taşladylar. Olar agşam saat 7-den soň öýlerine zordan dolandylar. İçi boş barýan awtobuslar olaryň deňine tawtamady. Awtobuslar elleri kürekli adamlar almat diýip bir Aşgabatda ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Bu aralykda Mary welaýatynyň wekili Badyr etrawyna ýerleşýän ataýlawynyň goloýuny alaba aýtlarynyň arasyna ýaryş geçirmek üçin ýörüýte meýdança gurulýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä meýdançanyň gurulşy işlerini käbir döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri ýerine ýetirýär. Bu it meýdançasyny gurmak üçin işçi adamlar işe kabul edilmeýär. Onu gurmaga döwlet edaralaryny öňden bäri işleýän adamlar çekilýär. Bu iş üçin olara goşmaça töleg tölenmeýär diýip it meýdançasynyň gurulşyna çekilen bir büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Marada alaba aýtlarynyň arasyna geçiriljek bäsleşige niýetlenen meýdançanyň gurulşy Türkmenistana beýleniljek bedew we alaba bayramlarynyň öň ýanyna gawat gelýär. Türkmenistan aprelyň soňky ýekşenbesinde türkmen bedewiniň hemde türkmen alabaýynyň bayramy bellener. Bu bayramçylyk senelerine Türkmenistanda ýokary derejede taýýarlyk görülýär. Bayramçylyk günlerinde türkmen häkimetleri alaba aýtlarynyň arasyna gözellik bäsleşigini geçirmegi meýilleşdirýär. Galy berse-de türkmen kanun çykarjylary bu bayramçylygyň öň ýany ýurtda itşinatlar üçin hormatly atlary döretmegi maslahat etdi. Türkmenistanyň welaýetlerinde arasaçylyk işleri adatça bayramçylyk günleriniň öň ýany ýa-da prezidentiň welaýetleri edýän saparynyň öňü tyrasyna güýçlenýär. Azatlygyň habarçysyna görä käbir ýerli ýaşaýjylar Marada güýçlendirilýän arasaçylygy prezidentiň ogly hemde hökümet başlygynyň orunmasary Serdar Berdimuhammedowyň seviti amala aşyrmagy ahmal sapary bilen ilteşdirýärler. Ýatlasak Mary welaýatynyň arasaçylyk we awatly işleri martyň başlaryndan bäri ýaýwanlanýar.